20 noyabrda Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň gurulmagyna 3 gün dowam eden biologiya dersinden 4-nji Halkara internet olimpiadasy ul üstünliklere beslenip tamamlandy. Bäseşiň esasy maksady Türkmenistanyň sanly bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasyny, Türkmenistanyň tebigy we tahyk ilmi ugurlara değişli dersler okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasyny hemde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyna goşmak boýunça geçirilmeli çäreleriň meýilnamasyny ýerine ýetirmekden ibaratdyr. 4-nji Halkara internet olimpiadasyna türkmen talipler bilen birlikde dünýäniň 19 san döwletinden 82 sany ýokary okuw mekdepleriniň, şol sany Lukmançylyk uniwersitetimiz bilen özara alalaşyklar, ähnamalar esasyna iş alyp barýan daşar ýurtlaryň awraýly ilim bilim ojaklarynyň 630 goloý talipler gatnaşdylar. Bu olimpiada ýurdumyzyň ilim bilim edaralarynyň wekilleri bilen birlikde Lukmançylyk uniwersiteti bilen özara alalaşyk esasyna iş alyp barýan Russiýa Federasiýasynyň Astrahan Döwlet Lukmançylyk uniwersitetiniň uğurdaş ders boýunça tejribeli professor muallimleri wekilçilik etdiler. Olimpiadanyň jemleri boýunça emirler topar tarapyndan ýeňjiler kesgitlenip, ýeňji diýip yglan edilen talipler altyn, kümüş, bürünç medallar hemde değişlilikde 1-nji, 2-nji we 3-nji derejeli diplomlar bilen sylaganyldy. My name is IV Halkara. I am a teacher at the Murat Garif State Medical University of Turkmenistan. The International Online Olympiad in Biology held at the Murat Garif Turkmen State Medical University is one of the high-level educational events organized today. The main goal of this Olympiad is to develop the skills, scientific understanding, and creative thinking of students in the field of biology. The international format of the Olympiad and its online implementation provide young participants with broad opportunities to compare their abilities with peers from different countries around the world. One of the important features of this Olympiad is that cover several branches of modern biology, questions related to genetics, molecular biology, ecology, anatomy, and physical test the theoretical knowledge and analytic thinking of the participants. We wish all participants of this Olympiad great success, new experience, and result that will open the door to the future achievements. Taking this opportunity, we express our deep gratitude to our hero Arkada and our Arkadarly hero Serdar for their great care for the youth.